Sataşdym. Säher wagty seýran edip gezerkäm, Ajap menzil, ajap jaýa sataşdym. Ugrum bilmeý, ýoldan ýola azarkam Hup mekana, hup saraýa sataşdym. Ussasyz işlenen, kirişsiz gatylan, Gymmatsyz satylan, elsiz tutulan, Gol degmeý çekilen, oksuz atylan, Çillesiz gurlan ýaýa sataşdym. Nije dostlar bilen seýranda eken. Hatardan azaşdym, kerwende eken. Jandan umyt edip, haýranda eken, Ýyldyzdan ýol ýasap, Aýa sataşdym. Köňlüm gitdi, dostlar içen şerbetde. Olar ýüz sapada, men müň hasratda, Aýrylyp nalada galdym gurbatda, Çeşmeden suw istäp, çaýa sataşdym. Ne tende kuwwat bar, ne içde jan bar. Bi işde ne sud bar, bilmen zyýan bar, Ne hasap, ne hesip, ne belli san bar, Kişi bilmez, ne söwdaýa sataşdym. Başa baglap, diwanalyk kemendim. Segredip ýetişdim, yşka semendim. Al şeraba el uzatdym, emendim, Dursun içmişler, laýa sataşdym. Magtymguly diýerler meniň adymy. Älem elin çoýar görse odumy, Eý, ýaranlar, kime diýem dadymy? Başym çykmaz, ne gowgaýa sataşdym. Bi bendiň Magtymguly diýerler meniň adyma. Bir ah ursam, älem ýanar oduma. Ýaradan, ýa Jepbar ýetiş dadyma, Başym çykmaz, ne gowgaýa sataşdym. Diýen nusgasam bar.